Marvel hayatına şu güýje duz ýagar we buz ýagar. Gündüzüne bolsa hem demir topka daş paş ýamam gat mümkin. Meni belli maglumat ýok. O adam şatlap döňür. Lewat hayatında bolsa hem gyzyl, altyn, kümüş, aňa bäri zat ýagar, magdan ýagar, pul ýagar, dollar ýagar, şawurdap, gyýyz ýagar. Asmandan mörmörjek çekirtke ýagma gaty mümkin. Hawadan 4-5 gradus minus bolmagy mümkin. Daş gowy hayatında bolsa hem euro, fun ýagma mümkin. O dollaram kawat ýagar. Ýöne esasan euro ýagar. Arasynda kawat daş metroid adam ýagar. Aşkawatda bolsa hem diňe çekirtke gurupka, suglukka ýylan plan ýagar. Arasynda kawat ajdarha, ýuldurga adam gaçmagy mümkin asmandan. Ýöne belli toşny maglumat berip bilemzok. Hawa maglumat şeýlerek.